Sebäbi ýok, seni böyle söýmänim. Diňe bir zat aýtjak, men seni söýýän. Uzaklarda seni ýakyn duýmamyň ýeketäk sebäbi, men seni söýýän. Daramok ýüpekdeý mymyk saçlaryň, öpemok ysbyha ýaýly gaşlaryň, ukudäl oýawaran düşlerim, yorgudy, çözüldü, men seni söýýän. Beývallam, onu maňa duşursa, maşugyny hak aşygyna goşursa, hey bolarmy, aşyk ışkyny ýeşirse, bilsin, bütün alem, men seni söýýän.